Şu günler Balkan vilayatynyň meçhitlerine howpsuzlyk çäreleri görülip eşdirmedik derejede güýçlendirilýär. Bayram namazyna howpsuzlyk işgärleriniň meçhitlerde ýürüýten owatçylyk etmegi guramallaşdyrylýar. Dindarlaryň meçhitleri ýürüýte giriş kartlary bilen girmeklerini öpçün etmeklik şeýlede ibadathanalaryň gireliklerine adamlaryň metal detektorlar bilen barlygydan geçirilmegini ýoly goýmaklyk meýilleşdirilýär. Geçen hepdeniň anyny güni 5 aprelde okunan cuma namazlaryna meçhitleriň imamlary adamlaryň meçhitleri ýürüýte giriş kartlary girmeklerini öpçün etmegiň zerurdygyny elan edipdirler. Bayram namazyna barýan adamlar ýaşaýan ýerinden kepilnama, 3 arka maglumatnamasy ýaly resminamaları mescitlere tapşyrmaly. Soňra mescitler adamlara giriş kartlaryny çykaryp berýärler. Şol kartlar girilgelerde barlanýar. Diýip Dinar Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Şeýlede 10 aprelde okuljak bayram namazyna howpsuzlyk işgärleriniň meçhitlerde ýürüýte nowbatçylyk etmegi guramalaşdyrylýar. Jemaat ýürüýte metal detektorlar bilen barlygdan geçirilip, şondan soňra mescitlere goýberler. Galy bersede girilgelerde adamlaryň ruhsatnamalary, giriş kartlary barlanar. Diýip ýerli çeşmeler Azatlyk radiosynyň habarçysyna maglumat berdi. Bulardan başga da ýerli çeşmeler Türkmenbaş şäherindäki meçhitlere ýürüýte video kameralaryň oturdylýanlygyny, şeýle kameralaryň mundan dolayy esasan awazat ýa-hatçylyk zolugynaky desgalary ornaşdyrylynyny habar berýärler. Jemaatyn ýürüýte giriş kartlary bilen meçhitlere girmeklerini öpçün etmeklik, adamlary metal detektorlardan geçirmeklik, meçhitlere video kameralary ornaşdyrmak ýerlerde howpsuzlyk işgärleriniň ýürüýte nowbatçylygynyň ýoly goýulmagy bilen bir hatarda Azatlyk radiosynyň habarçylary şu günler Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň hemde içeri işler idaralarynyň işgärleriniň namaz okuyan adamlara, dini wekillerine gödegçiligi güýçlendirenliklerini, olary içkiň ýygyrlaýanlyklaryny habar berýärler. Musulman din wekilleri güýçlendirilýän howpsuzlyk çärelerini dindarlaryň gysylmagy, ýurtdy din wujdan azatlygynyň nowbatdaky gedek çäklendirilmegi hökmüni häsiýetlendirýärler. Bu çäreler Orada aýynyň tamamlanmagynyň ýa-ni häkimiýetleriň dine uýan adamlaryň mescitlerde bilelikde bayram namazyny okumaklaryny päsgelçilik göredip, dindarlary gysma ugrundaky tagallalaryna nowatdaky mysal bolup durýar. Diýip bir ýerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ýöne din wekilleriniň sözlerine görä mescitlerdäki howpsuzlyk çäreleri ýa birnäçe wagt bäri güýçlendirilýär. Mescitleriň öňüne harby uniformalardaky adamlar we raýat eşikli ofitserler peýda bolup başlapdyr. Azatlyk radiosy Balkan vilayatynyň mescitlerine güýçlendirilýän howpsuzlyk çäreleri barada ýerli resmilerden tesbir alyp bilmedi. Türkmen häkimetleriniň din wekillerine gödegçiligi güýçlendirmegi we ibadatxanalarda goşmaça howpsuzlyk çärelerini berjaý etmegi 22 Martda Moskwanyň Krokus City konsert zalyna bolup geçen betbaatçylykly terror hüjüminiň ýygyanyna gabat gelýär. Bu hüjümüň jogapkärçiligini Islam döwleti ekstremist topary öz üstüne aldy. Yerli çeşmeler käbir aňtaw maglumatlaryna salgynyp Balkan vilayatynyň mescitlerine güýçlendirilýän howpsuzlyk çäreleriniň terror wehimleri bilen baglanşdyrylýanyny aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçylary günwatar sebäpde howpsuzlygyň uçdan tutma güýçlendirilýänligini, harbylaryň adatdan daşyr ýagdaýlar boýunça hüşgärligi ýokarlandyrylyny geçen hepde de habar berdiler. Harbylar adatdan daşyr ýagdaýlar ýüze çykan halatyna sebäp ýaşaýjylarynyň howpsuz evakuasiýa edilmegi, radiasiýa howpy ýüze çykan halatyna raýatlara gaz maskalarynyň öz wagtyny faýdalanyp berilmegi ýani gysgaly çärelere taýýarlyk görüp başladylar. Şeýle-de Azatlygyň harby pudoklordaky çeşmeler Türkmenbaş şäherindäki ýeri desgalary howa hüjümlerini duýduruş enjamlarynyň hem ornaşdyrylýanyny gurrun berdiler. Habarçylarymyz günwatar sebäpde harby we howpsuzlyk işgärleriniň adatdan daşyr işçiliginiň ýyrat arasyna howsala döredýänligini habar berýärler.